Salowmalikim mähriban dostlar. Nesip edenden Istanbula tarap inşallah atam bilen agam hem dostum. Atam ýol bolsun. Sag bol saňa-da. Istanbul bizi garşy al. Hello Istanbul. Atam gowy ýatyp durana meňzeýäňle. Öldümi meni almasana. Dostlar, ana nesip edenden ertir bilmän geldik, zawtrak. Atam gülmäýdi o. Näme şu nemäň ady? Atam. Hatay, Hatay sofrasy. Ana kankamam hyzmatda polny. Edil deňiziň gyrajygy. Ana kankalar, ýaly, abylar, hemmesi. Bärde, burda hiç sykynty ýok ýaly. Atam şu giden zady kol giýmelmi? Baryp dieta oturmaly bolsa, goý. Abylar bar-a. Sag boluň hyzmatyňyza. Sag boluň. Iki gün bäri ýatamam indi ýatman ýer tapdym ahyr. Nesip edende ýakynda ýagşy bagşy ýetip gelýär ikinji sany. Siziň göwnüňize ýarar diýip umyt edýän. Hemmäňize Cabin crew, arzuw be edýän. seated for takeoff. Okay brother, okay.